قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون. Allah tebarek ve taala aytdy: "Tahqiq sizin dualarınızı kabul edildi. Pes siz alıp barýan ýoluňyzda sabit durun we nadan zat bilmeýänleriň ýoluna taby bolmaň." وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. وبني İsraillerni deryadan geçirdik. Pes Firavun ve şoň leşkerleri Beni İsraillerin izinden kavga edip teessüp ettiler. Zulm ve teaddi etme üçün. Ta vakti ki Firavun gark bolmağa başladı aytdy: "Men iman getirdim ki hiç ibadet etmeye layık zat yoktur meger Beni İsraillerin iman getiren Hudaý bardır. Men de şoňa iman getirip musulmanlaryň jumlasyndan boldum" diýdi. الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين. Firavuna cevap berilip aydyldy: "Inni şu wagt iman getirýänmi? Wa halani ki mundan awwal Hudaýy we Hudaýyň Rasulyna asi boldun we yerde fesad etýänleriň jumlasyndan boldun" diýip. فَالْيَوْمَ نُنَجِّيكَ بِبَدَنِكَ لِتَكُونَ لِمَنْ خَلْفَكَ آيَةً وَإِنَّ كَثِيرًا مِنَ النَّاسِ عَنْ آيَاتِنَا لَغَافِلُونَ. Pes şunkı gün biz sen bedenini we cesedini kenara çıkarıp bekolli gum bolup gitmekden necat berers, ta senden soňraky jemaatlara alamat we nişana bolsun diýip. Ve tahqiq adamların köfisi bizim alamatlarımızdan ve nişanalarımızdan gafildirler. وَلَقَدْ بَوَّأْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ مُبَوَّأَ صِدْقٍ وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ فَمَا اخْتَلَفُوا حَتَّى جَاءَهُمُ الْعِلْمُ إِنَّ رَبَّكَ يَقْضِي بَيْنَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فِيمَا كَانُوا فِيهِ يَخْتَلِفُونَ. وتحقيق Beni İsraillerni yaxşı maqamda jaýlaşdyrdyk we şolara pak zatlardan rezq berdik. Pes şolar ta özlerine ilim gelýänçe muhtelif bolmadylar. Yani ilim gelip haqiqat roşan bolandan soň öz aralarında muhtelif boldular. Tahqiq sen Perwerdigaryň Kıyamet gününde şolaryň arasynda muhtelif bolan zatlaryna hukm eder. فَإِن كُنتَ فِي شَكٍّ مِّمَّا أَنزَلْنَا إِلَيْكَ فَاسْأَلِ الَّذِينَ يَقْرَؤُونَ الْكِتَابَ مِن قَبْلِكَ لَقَدْ جَاءَكَ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكَ فَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْمُمْتَرِينَ. Pes eger siz bizim nazil eden Kur'anımızın hakkında şekde bolsaňyz, pes sizden awwal kitap okuyanlardan soraň. Elbette size öz Perwerdigaryň tarafından hak kitap geldi. Pes siz şu hakda şek etýänleriň jumlasyndan bolmaň. وَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِ اللَّهِ فَتَكُونَ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Ve siz bizim ayetlerimize yalandır deyip tekzip eden adamların jumlasyndan bolmaň, pes helak bolanlaryň jumlasyndan bolarsyňyz.
إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون Tahqiq oltor adamlar ki olara sen perverdigarın kelimesi sabit ve hak boldy, olar iman getirmezler. ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم Ve egerçe şolara tamamen nişanları ve alamatları getirsen de ta güýçli azabı görýän çalar.